Kendine varın canımı canıyla karım. Canımı canıyla karım. İçine varın varın deyler o teriyin sandığı. Ey bari o teriyin sandığı. Hey koy deyler o teriyin. Dağlarım, davancıklarım, karnaşlarım, hemmenizi stoyda çağınına görünme begeniyen bir sizin bilen şeydip toyda duşmak baktını beren Allah'a bir gazap şükürler olsun. Şuun men Gurvarık dedemin ağam nerede olsa beri gelsin haşi diyen. Gurvarık dede nerede olsan beri gel. Burası ağamam tapıp gelin. Soňky döwür toyda ýitýän boldy şonur diýdiler. Ark gelin men ýanyma haşi diýen. Hemmeňize janyňyz sag bolsun. Salamu aleykum. Maksamyňyz haýyrly bolsun. Gurbark dedem şuun çoğluğunun toyunu berýär. Kämahal käbir toyu barıp soň ertesi gün ýadyňa düşmän durýar aý näme toyu bar gaýtdyk diýme diýen aýda diýdim şu wagt özüm. Benim onun şulun ağası bolsaň bular bar zady goýup özledi aýdym tada başlapdyr diýeýmen. Ýöne bir başlagaýyn diýdim başyny. Hani Gurbark dede bäri gel bäri. Men çagyrýan seni, men çagyrtdym. Gel bäri ağa. Awa, gel bäri gel. Sana çoğurup koyara. Alihan. Awa. Şoň üçin bir özüň adamlara hoş geldin diýip ber. Men bärde gaty hormatly mehmanlarymyz bar. O toyu açtıracak bolsam men çağıraryn häzir özüm. Ýöne birinji bir başlap şeýerde bir bismillahyny başlarymyň. Aýt özünem sebäp näme? Ondan bir aýda gör ağa. Näde oturmaly? Hemmesini aýda görgün. Hormatly mehmanlar, ağaýlar, garnaşlar, dostlar, hemme oğlumyň, illerimiň, o bilek kardeşler gelip otyr şu toya. Toyun sebäpkärim Nurgeldiň agtygy Gurbanadar janyň ogly Alyhan diýe adyna. O 1 ýaşy doldur. O 2003-nji ýylyň 10-njy maýyna bir gün häl geçirip toyunu berip otyr. Şu agtygym Alyhana garry kakalarynyň ýaşyny, onunum Allah'ın joşun ýaşyny, şolara uzak ýaş bergey, can saglyk bergey, giň döwlet bergey, giden gelenne ýol açyk bolgoý. Hormatly mehmanlar, eziz dostlarym, ağaýlar, gelinler, gyzlar, na toýuljan gelipdir. Aşgabatdan şolary ýaly üt köşük bagşlar gelip otyr, bizi tiýlap 360 mekanyna. Ana artlanjanam gyzykladyp alyp baryp dur. Awa bayram maşynyň agtygy artlanmagy diýenmäňşi. Bular bagşlara, tamadatçylara şu surat alyp beren, hyzmat edip beren ýigitlerin ählisini
men öz adımdan, ähli kollektiviň adından, maşgalaň adından şulara bir egtilmez bagat, ulu döwlet, jan saglyk işine awray sag bolsun aýdasym gelýär. Aziz dostlarym, hormatly ýoldaşlarym, doktorlar var, mugallimler var, dürlü kärdäki adamlar şu ýerde otur. Hemmesi bir ýada adamlar, kuda garnaş, dostumyň dostu, inimiň dostu, öz dostum şulara uzak ömür, şularyň hem şuraya alyp çoğuluk toyununa biz öwedipler bolup hyzmat etmek Allah jana miýetler etsin. Hemmäňe sag bolun. Esasam toy gyzyklap barýan bagşylar, şu bagşylara 360 mekanyna gelipdirler. Aşgabatdan atly bagşylar, şu bagşylara da artana da hemmesine sag bolsun aýdýan. Jarlar sag bolsun, görje gowluk bolsun. Toyuljan saňa da sag bolsun aýdýan. Dörejülük işine hemişe üstünlük dileýän. Gurbanadar Can, Hudaýjan, Alyhan Beýgat, şulem Beýgada münasip ýigit bolup ýetişip, öwedipleň içinde atly, abraýly bolup, durmuşda, jemgyýetde eň öňüne bar ýigitleň biri bolsun. Şuňa Allahdan uzak ömür dileýän. Sag bolun. Gowmy ýagdaýlar. Sag bol. Onu näme? Adamlar janyňy sag bolsun. Gurbanarjan inim ştoýuňna çyndan dilege deýin. Arsalyňyz kem etmesin Hudaýym. Onsuzum şu dünýäň çaňyna deýin bir ýüzüňizi çaň etmesin Hudaýym. Öýüňizde döwlet hödürli bolsun. Ogul gyl dost çörek hödürli bolsun. Deň dost, dost ýar, madam gadyrly bolsun. Bir deňsiz bilen deň etmesin Hudaýym. Toyuňyzda ozan bolsun hemişe. Ömrüňizem gözel bolsun hemişe. Şu garwanyňyz gyzyl bolsun hemişe. Garwanyňyz gum etmesin Hudaýym. Mertebe beýgelsin begligimiz bilen. Biz bir dünýä mihman deňligimiz bilen näme berse bersin saglygyňyz bilen o berjegini soň etmesin Hudaýym. Mihman ırsgal ata-baba uýulanlar, bu ozollun şu gursaklara goýulanlar. Öýüňizde çogsun mehr diýilenler, bir ýürekleri doň etmesin Hudaýym. Bir kadyryny bilip duraly. Ay köňülleriň sazyn çalyp duraly. Mihman bolun, mihman bolup duraly. Gatnaşygymyz kem etmesin Hudaýym. Hemmäňize gowluk arzy edýän, gowluk dileýän. Men ýokarda oturan dostlarym bar. Hemmäňiziň janyňyz sag bolsun. Ýagşy Muratjan gowmy? Oňa çörükmi? Bayram başlygym ba? Häzir bir aýra tillikde sözde çağırjak. Ýöne häzir şu pursatda taýarmyka? Begiljan taýarmyň? Men bilen bile gelen bir ýigit ba, aramyzda mihman bagşy. Men bilen bilişdiýe Türkmenistanyň Serpay Aydymsaz toparynyň bir mahalky Gülşirin Aljanaň dörejen ansamblnyň aydymçysy. Aman Kadir deyip ajaýyp bir bagşyňam şägirdi. Döwletyar Salamow. Familiýasy ýadymdan çykmaýa salam deyip durda ýöne. Gel ana inim. Ada şenjigim. Geldi şuň gutlamaga ýürüýte. Ay munam öýe bardy da gurbanlar ondan görbaý şu barmasa bolmaýar diýen gaýtdy. O başdyna inim. Bir şäherden tek bir şowgun güýçlenmäke bir 5 sanak aydym bilen görkezseň soň edilä muňa tansanap bermeli. Hananna. Rasbeş. Taňry ýalkan halifa. Sanaňa sag bolsun mähribanlar ýene bir ýola hemmäňe de bir taňry salamy. Toylama toyloşsun parahat ýurdumyz asuda watanymyz mähriban gahrman arka dagymyz. Arka dagly gahrman serdarymyň haýatyna şeýle toylum höwür köp bolsun mähribanlar.
Amza bilen bir toyun hormatyna ýene bir owadan aýdymlar bilen tügeleme gelemi bäri hawa hyzmatda bilýän. Zanyň sag bolsun. Toylama toylasyň onu mehribanlar dinleýän inşallah. Allah la janymy ol gara wediýän aýdym bilen hawa dowam edýär. Toylama toylasyn. Alhazanjygym bagtly oglanyň biri bolsun inşallah. Parlaman gitmez hiç değil karavul. Haller ağam halında yorakı. Res. Ay oğrin gözde şeyli. Oğrin gözde şeyli. Gözde şeyli. Örtüme canım vay en karavul. Sen ayrılmadın anla. Atla sana mı sonları bir zaman gitmez hep karımı. Ama deli ah yarım ah yarım.
ýene bir ýola toylama toylaşdy mehribanlar. Awa agalar diňlen diň zalyň işler açyk bolsun. Daha soğuk toprak var. Awa. Yaňan bellek geçdim erler, pirler guzowna saklan topraklar bu. Awa bey kalipam toyla gödüfü beren topraklar bu. Elmadama gapymda toy bolsun agalar. İşler ýene bir ýola açyk bolsun. Mehriban agalamydyň hormatyna, doganlamydyň hormatyna, toyun hormatyna. Awa her bir başyň bir ýüreginden söýýän aýdymy bar. Awa gowurýan aýdym halipama. Awa şol aýdym bar. Ýüregi bilen gowur pawa. Ýerine ýetirýär. Göwnüňden ene baryn bile bilmedim. Biler ýarym bilen dowam edýär. Diňleň diň zalyň onu mehribanlar. Elmadam amzaň apymda toy bolsun. Parahat ýurdumyzda. Ahuda watanymyzda şeýle toýlaň höwür köp bolsun mehribanlar.
baraka diýmek, eze diýmek. Iň bir mukaddes zatdan biri. Şahir aýdara. Atam köne kılsın sowgat etmaňa. At minip meýdanlar şaparym ýaly. Bilip bolmady watanyň öňüne sürünse duşman döşürüp öňünden mertlerçe çykarym ýaly. Kakamzan köneçe donuňy sowgat etmaňa. Ata kesüň ogly halal bolarym ýaly. A senin eken nakallaryň üstüne menem kakamzan bir janakalçyk ekerim ýaly. Ejemzan güllüje ýalyň sowgat etmaňa. Senin mährimdam ýanymda ýaly. Yat illerde siyahatda bolaysam gülmekmem ýalyň ejemzan iskap ýatarym ýaly. Öýde kimläle ýan ýollaşym ýasykdaşym bir got şigit sowgat etmaňa. Gadym köne dinatçamyň ýetmedi ýaly. A seni menden ýer aýyrsa keç akwal köne düşmanyň diliniň ýetmedi ýaly. Gelen osul mähriban kowlalanmak käbilemiz üçin bir owadan aýdymlar bilen dowam edýäris. Kiçilikden sen adyňa gumanlam. Ulanam soň abyraýyna dayanlap. Kiçilikden sen adyňa gumanlam. Ay ulanam soň abyraýyna dayanlap. Akamzan sen adyňa doga kılsam. Akamzan şunu pali oğlum olsun. Akamzan tek yürüktün muskatan. Akamzan adım bilin beyre kalsam. Mikrofona sesler dostum arasın. Mikrofona sağlasın. Gerek var. Yine o iç bilip koy şunu. Sen tatama sormak koy şunu. Senin kimliğine baha keserler. Hilaglarlar ya da ıyrat eserler. Bil atamaňyz seňen agryňdyr. Gaňyrlyp bakmagan hasan tagryndyr. Erkek ýene bolsaň zemin asmana. Bagrysyň sen şoňa gulak asmana. Ýarykdymyň akyň onuň pulmusyň. Ataňa agty kaň oglusyň. Kaň her sargydy kanun hökümdir. Şagalaryň şaha, kaň kökümdir. Ölüňime ýedirdiň sen, geydirdiň. Mamnunum begenlerden gülürdüm. Ay ölümüme iydirdin sen giydirdin. Mamnunum begenlerden gülürdüm. Hakancan sen adıma dua kılsan. Hakancan sen vefali oğlum olsan. Hakancan tek yürüktün muskalsan. Hakancan adın bilen bir kalsan. Yer anam, yine var. Oğadan tapaklan, oğadan hoşkulan mı yeri? Eyfi, köyüne dünye beş yalan şey. Cemağın tanlar yatıyor törüngdü. Amen niye nigitler derek koy kıyıklar. Oğat bolup otosip geçiptir öçüp. Dipsizler yan sen ya dipsiz kuyu. Cemağın tanlar yatıyor törüngdü. Doğulya, yaşaya, karraya adam. Yönümü düğmülük kalan yok. Ey tülük berinde. Berekella. Batşaydır Hakancan piderim. İr turup sana takdim ederim. Şahir Aydar Hakancan piderim. İr turup sana takdim ederim. Hakancan sen adına dua kılsan. Hakancan çün vefali oğlum olsun. Hakancan tekliftin muskalsan. Hakancan adım bilen bir kalsın. Tavır getir. Gel onu. Manşa olan uğra. Berzan. Halipalar. Bir gece demek var. En var mukaddes saat hava. Gecelerim oğadan, gündüzlerim oğadan.
Qara durmuş owadan ejeň bolsa ýanynda. Leýa berägin. Ali bazan leýa berägin. Öýde masla berägin. Güler ýüzüň gülüp dur. Sen garrama ejejan. Dünýe dursa durasar. Ýok garrama ejejan. Maňlaýymda margasyn. Sen garrama ejejan. Dünýe dursa durasar. Yok karama ejejan, ejejan, mehriban, sen karama ejejan, ejejan can kelen, yok karama ejejan. Kara gözlerim ardım, bak yetmek kardım vardır, ejem canım, mehribanım, üzüp bilmek kardım vardır, sen karama ejejan, yok. Arrama mehriban. Sağ ol Aliba. Ay dillerimize sinasin, alçıklarına pinasin, bengi pingeylesin, dil karrama ejejan. Dillerimize sinasin, dillerine pinasin, bengi pingeylesin, dil karrama ejejan, ejejan, mehriban, sen garrama ejejan, ejejan can kelen, yok garrama ejejan. Soranmış, var vakit ay güne vakit, dünyanın görküne aylık versene, gün hem diyenmişin nurun nöküp, dünyanın bu elem cahanın var görkü, gece yine bir gedek edesin. Ejejan, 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 sen garrama ejejan, ejejan can kelen, yok garrama ejejan, ejejanım mehribanım, sen garrama ejejan, ejejan can kelen, yok garrama ejejan. Hay Allah. Mehribanamaz hiç suat garramasın Allah'a. Şuun bir hili görmän özüm çıkış edip duranıma bir adam çağırmağa beyleka güýjimiz yetmänler ýöne men siziň bilen görüşesim geldi. Owadaşlarym meniň. Şarly günüm owanyňyz adyma öz owamyň oglallary gyýzlary. Gamly günüm yetiştiňiz dadyma öz owamyň oglallary gyýzlary. Ýere ýördiýseň gitmejekden näl, bir-birini hasap etmejekden näl, men-menliýen bolup geplejekden näl öz owamyň oglallary gyýzlary. Şarly günüm kän bolupdyr islänim, gamly günüm gadryn millim dost ýarym, ýok ekeni sizden ýakyn hosarym, öz owamyň oglallary gyýzlary. Adam ka özüne nazar aýlanok, sizden aýry bir ykbalym saýlamok, gözleriniň içinde şeytan oýnanok, öz owamyň oglallary gyýzlary. Düşünmäge dünýäň döwrüň akymny, okasamna müňläp danan akylny, ýöne siziň bilen söhbet ýakymly, öz owamyň oglallary gyýzlary. Azajyk bolsa da owaň syrgyny, azym-azym şäherlerden arzyly, beslep ýörler, ýagşy niýet arzuwy öz owamyň oglallary gyýzlary. Hormat koysa, hormatları ziyada, kamillik çekermiş asıl dünyada. Siz hiç kimden kimlersiniz dünyada? Öz ovamın, oğlanları, kıyıları. Canınız sağ olsun. Hemmenizi kovuyen, hemmenizi kovuluğardı koydiyen. Yine bir gedek toyunuz kutlu olsun.
Ay tüveleme. Bari go. Ay bari lan çarşıda gelirler tüveleme. Bir ödüm küler goldamada kim goldun birçinin ulan bir eldağı sarpаңызda yeni bir lokap berçiga. Janыңыз sağ olsun. Devletlerden neyli oğullar ya gedekleşip olmasa kim geliyor? Yöne meni gurulu deyip durman ortada. Janыңыз sağ olsun. Yazdır. Senin için. En son kugünün moda olan koşkusu o YouTube'da, TikTok'ta, Instagram'da kap vermen özünden dinlek göreyim. 18 yaşım. Koşkunu yazmağa sebep bulun zat var, Nur Özcan. Kerim Şahir'in bir koşkusunda şeyli bir bendi var. Kayızların ikisem misli bir derek, görmeye göz görek, söymeye yürek, gözüme, yüreğim yeterlik gölü, vah 18 gerek diye de. Bernard Halipamız bir koşkusunu dünya çalışarlı ya. Önümdeki melemizlik nana al, deregine yılçır kara daşı ver, daş gemripler, kum yalaplar onsoyun, yöne veli so 18 yaşı verdi yani yırdalınlı. İnnem senin öz ovadaşınız toyla öz. Yüreğin döküp dur dünya sığın ok. Seherlerde gülün 18 yaşım. Şu ulu dünya bir karaysa degen ok. Vah özgösü yalan 18 yaşım. Duymandırın. Nenin içi geçenin. Toylarda tans oynap. Serden geçenim. Sol gözünün. Gözlerine kaçanım. Girdava kark burun 18 yaşım. Çalışasın elli. Dilver nedine. Sataşasın elli. Seyin kıydına. Abbiyin tiyar. Düştün gittin iyizine. Yatlamadan gelin 18 yaşım. Gözasından oğrin bakmalar. Vade beriye. Vakti bilen çıkmayar. Akşam ayışını şöğür çekmeler. Bar vaktini alan 18 yaşım. Ehli ahmar. Armallarımı alardım. İnni neme edeceğimi bilirdim. Şu dilenine bilse yatıp dilerdim mekegelik dolan 18 yaşım. Deydi Şahir. Kur hiyal haysın. Yıllar kulluğuma çaktı çavuşun. Şimdiki yaşlardan yalnız haysın. Bu kadarını bilin 18 yaşını. Alihan'ın doğuluğunla meni soğut bulsun. Ovadasın hem meğlin canına sağ olsun. Begil canına ne diyeyim? Ay gelinim gel. Gel hem aydımına musadı. Hem sağlığına musadı. Ölümünden gelen ullukun akkavanına devamı. Başlığına Begil can. Rona Anacana şovun yaşlamadı. Diplom toyununa gelin toyuna neticesin Anacana. Toy dikleri kapıyım var. Res, beş, res. Res, beş, res, bir. Res. Bir kişi beş. Vatanın sayasından Polat belli binasından Polat belli binasından Ağlı bilip para olsun deyip yer şarı Zitalam diri doğa Ağlı bilip para olsun deyip yer şarı Zitalam diri doğa Şu bariyallarına ağıltılı kelvelerden Şu bariyallarına ağıltılı kelvelerden Hurilerin dağlarına aşkı başım bağlarına Zirtalar yeri doğa Ağlı bilip para olsun deyip yer şaşlar Zirtalar yeri doğa
Beyik Türkmen yollarından yollarından Beyik Türkmen yollarından yollarından Ağdı birden para olsun deyip yer şarına Size falan yeri doğan Vadı bitti köylerimden Şerin sürgün çillerimden Size falan yeri doğan Şu baryan yollarından ağaltın kelvenlerden Şu baryan yollarından ağaltın kelvenlerden Evridenin bağlarından Aşka başın bağlarından Size falan yedi doğan Adı bitti köylerimden Şirin sürgün çillerimden Size falan yedi doğan Size falan yedi doğan Gündeyi tıkırımdaki gece düşümde Aytanın yaradım oğluna badım Delimin mecnun beni valya boşamda Hiç baralar duymadım oğullamadım Delimin mecnun beni valya boşamda Hiç baralar duymadım oğullamadım Ay oğullamadım, can oğullamadım Bir de tenne kırvan oğullamadım Ay oğullamadım, can oğullamadım Bir de tenne kırvan oğullamadım Löprağıyız hayat var yanıma gelse Başıma kalır barım bağım arpa Ömürlük elimi bir yılıp varsa Sen bir başı sen oğullamadın Ömürlük elimi bir yılıp varsa Sen bir başı sen oğullamadın Ay oğullamadım, can oğullamadım Bir de tenne kırvan oğullamadım Ay oğullamadım, can oğullamadım Bir de tenne kırvan oğullamadım Düşür yapraklar düğümüne kaşar Bağını terk eder bülbüller uçar Oğlan Aydar yaşım bellerden geçer Ömürlük bir vardır oğullamadım Oğlan Aydar yaşım bellerden geçer Ömürlük bir vardır oğullamadım Ay oğullamadım, can oğullamadım Yine tenne kırvan oğullamadım Ay oğullamadım, can oğullamadım Bir de tenne kırvan oğullamadım Yatlayan kollarım kalgan Arışkın cinayım diyen dillerim Bir sana karadım aran yerlerim Kalıptır udukta neydi sen neydi Bir sana karadım aran yerlerim Kalıptır udukta neydi sen neydi Yollarıma güldürdün
neyde sen neyde Yetmadan imişe yatlap giderim Ömrümün şafeği neyde sen neyde Aşk sevgilim neyde sen neyde Sağ ol, sağ ol. Sevgilim kara yandaşta İceler oklaman gözlerim yaşta Dayısam da yediydim benim pek sevgimi Aramadı olamda bir de tekneydi Duysam da yediydim benim pek sevgimi Aramadı olamda bir de tekneydi Yatlap giderim Ömrümün şafeği neyde sen neyde İlk adam yemişe yatlap giderim Ömrümün şafeği neyde sen neyde Aşk sevgilim neyde sen neyde Ömrümün şafeği neyde sen neyde Sağ ol, maestro. Men mehribanlarım, sizin her gedek yüzüňizden bir gowy ýylgyşdyýamda özüm bagtly duýýan. Janyňyz sag bolsun. Bizim bir endegimiz barda, şo toz aýdyp, onuň planyň toýuny toz gurulmadyk zat diýip şoňalagan bolýa. Bir ýyl mene öwrelşmem gidipdirin bolýan. Köplenç aýdym bilen goşky bilen geçirip berýänmisin. Häzir ýöne bir söz berjek şu ýerde. Bir gurbanat adamyň dostlary, onuň men dostlarym. Ende kiçiler gelegine garaşdyn, haşy diýen. Bizim bir başlygymyz bar, obamyzyň. Men oňa weçni başlyk diýende bayram başlyk. O ýerden bir gedekden bir küçük gedek aýlanyp dolanyp geliber ýa. Arasynda diýjer ýene başlyk goly aýlan gurbartda bir sıra bolmalymy. Men şu bayram başlygy çagyrsam, onuň menem özüme degişde bir ýylyň çagyraýyn ýagşy birat aşyryk diýen biri başlaýdy bir. Gowy dostumyz. Da öýdem bir talip pikirlerinden bäri dostum ýöne bilen bir azajyk ütkäpdir diýip eşitdim gurbartda. Şoň üçin men şu men bayram başlyk bilen ýagşy birat bir toý mikrofonuna çagyraýyn ýörek. Bayram başlygy men tanýaňyzmy? Ayşeýsiňiz kana oý gollaňyza bolmaý näýle ular. Gel Bayramjan. Weçin diýsem bir ýyl ur hem işlik başlykda. To nima söz veren üçün ulu hormat bilen sag bolsun aýdýan. Ene şoň öwet bilen döwlet öýüne, bolsa Gurban Urdan döwlet öýüne, olim agtyk ýaş uzymadym. Şu özüňiz ýaly, maskalaňyz ýaly, öwetler ýaly iň bir beýik maslahatda beýik adamlar atly abraýly bolsun, ýaşy uzymadym, jan sag bolsun, tut ýaly bolsun, toýlar. Hemmeňize şulara atlyk demek nädip etsin. Sag bolun. Sag bol, Taňry ýelkadiň ýagşy murat. Haşyryfy muny tanamaýanyňyz ýokdur. Men bile okudum da. Şoň üçin ýöne beýdiýsem men adym bilen tanalanak, öýle adym bilen tanalýar tügelim. Köýnäni ýatlap oturmaýyn. Bu bir ýylyň onuň gatyrlykan hormatly adam sen başdyna. Assalamu alaykum. Hormatly toýa gatnaşýan ýaşullar, eneler, dogallar, gyýylar. Ene şuň gowy toy gowy dawara. Şeýle dawarany näçe arzulasaň arzulap diýişiňne göräýmesen, şu ýerde göräýmesen görmegem çetin. Şoňam sebäpkär bar. Ene biziň maslahat tepe toprağymyzda tanalýan şu Gurban Urdan mugallim diýsen tanamaýan ýok. Ondan
Düşüp gaýdyberýän iň bärki sen meň dostum toýlawady ya. Elbetde toýlawady bilen tirkeşip menem köpürak gepýän boldum. Şoň üçin Gurban Nurdy mugallim toýuňyz gutly bolsun. Toýuňyz toýlaşsyn. Sebäpkäri bar. Sebäpkäri Gurban Nurdy mugallimiň çoğlugy. Agtyryndan Gurban Nazaryň ogly Alhan şugun ene bir ýaşya ödüm Ukraina toprağında doğulan. Öyüne kakasının öyüne ata vatanına ene toprağına gelýär. Geldi. Şuun 3 gün 4 gün bolup barya. Ýaşy diýilmezin Alhan. Şoň halifa şoň hödürini görmek. Saňa bara ýaňy ýokarda arzu edildi. Türkmende bir gowsez bar. Agtyk, çoğuluk, ýuwluk, ýeňlik, ýatlyk diýýärdi. Şondan bara agtykdan, çoğulukdan ýuwluk görmek, ýeňlik görmek, ýatlyk görmek nesip etsin Allah'tan. Ýaşyňy diýilmeli. Öňümizde şu perişte ýaly awraýyň bilen öňümizde gezmek nesip etsin. Galy berse de agtyň Gurban Nazar. Ene şu ýerde öz garnaşmam dur, ogul Cemal. Toýuňyz gutly bolsun. Aýratyny aýdýan, toýuňyz toýlaşsyn. Şu jagat agtyň ýaşy uzun bolsun, hödürini görmek ikiňi de bilelikde nesip etsin. İlhalar adam bolup ýetişdin. İň için meseleň toýlawad. Bile kodyk, bile tirkeşdik. Körek ýygdyk, körek diýşedik, zakusk etdik. Ýöne soňky döwürde ýitýän. Şu oturan adamlaryň gulagy sen goşgyňa postlan, kimisi telefona ýazdyryp dinläp ýör, kimisi öýüni aýtdyryp otur. Ýöne şunu şu bahane bilen şu ýere geldiň bolmasa tutturýan adam näsen? Kelleň gadip el ursaň, aýaň uzylýar. Goşgylaryny dinläli, lezzet ber. Başlara da ulakon bir talant üstünlük Allah Teala'dan destilýän. Sag bolun. Ona maýtyp berjekler, sag bol. Boli ona mäzer aýtyp berýär. Häzir ýekejemont neme? Oğul Cemal, men neme gurbartadymı da özüm aýdýan ýaşma kökmanlar gel ber arkan. Toýdasaň ýene ýaşyny aýgyryny betjek görsäň. Başdy. Şoň üçin hileň hormatyňy Taňry ýalkasyn. Gurbartadym näme çiljegine bilemok, men näme de bola söz beren sowgadym berjek arkanyň üçin ýaşmak arkanyny gel berin arasynda şulan. Bolýadam gurbartada. O toyda video düşüyorum näme düşüyorum gayret et. Hava. Yo şu açıp yeni yapýarlar şu herkese berip durman da bolmasa bolur ha gurbartada. Janyňyz sag bolsun. Golok salyň ýady ýakyn yarallar. Gorsagymna duygu atly genjim bar. Hakalatly nepes eýlen ereller. Meniň elidowam könürgünjim bar. Eneler käbedey dillegi edel. Yigitler gayratly bagşydyr ozan. Gelinler etali, kayızları gözel. Edep ekramına çoň buýsanjym bar. Meniň elidowam könürgünjim bar. 40 mollanyň eteginde durdugym. 360 pire köngül berdigim. Asırlyň çuňlugyna köküm urdugym. Dilde senam, başda belen täjim bar. Meniň elidowam könürgünjim bar. Meni şahir eden wasyň dizleri, hüjreden garap dur, hürgenç gözleri, peri gatanşkydyr, gürgenç gyzlary, şu gözellige taqdim etmek borjum bar. Meniň elidowam könürgünjim bar. Bu toprakda mehr çoğya adama, yatlamalar alıp gaçýak käteler, mukaddes ojagy ejem dädemiň uzak menzillerde berk dayanjym bar. Meniň elidowam könürgünjim bar. Bu toprakda müňlep erler ýatanlar. Könürgünjim watan içre watanlar. Ak alna azapdanlar atanlar. Parlak gelecegine çuň ynanjym bar. Meniň elidowam
Könürgüncüm var, sizin için mehribanlar. Canınız sağ olsun. Hemmene Tanrı yalkasın. O şiirde doğulunuma begeniyen. Gelinizler için. Yine bir coşku, onun devam ederiz. Güzelliğinin nüskha, kocaman dünyan. Könürgüncün gıydı, gürgünç lälesi. Arzuvi, ışık bilen kocalan dünyan. Könürgüncün gıydı, gürgünç lälesi. Törevi hanımın Yavuz sinağı, gör aşığın beyle ağır sinadı, can algıç bakışlı, simap sinalı, könürgüncün gıydı, gürgünç lälesi. Hürmeti uludur, urpa adeta, edebini saklar, çıkmaz kadadan, şol bolşuna, sadece könürgüncün gıydı, gürgünç lälesi. Peri ehli, hürgünç pere ovsunlar, kursoğunna, duygun bolsa govsunlar, yılgırışı yakımlar, yazlar kemsinler, könürgüncün gıydı, gürgünç lälesi. Halatlıdır, eden işi oňuna, erdeňini yetik gayrat dogumam, öwliýalaryň mekanyna dogulan, könürgüncün gıydı, gürgünç lälesi. Mehribanlar sizin için. Canıňyz sag bolsun. Beýlek şairlerim ýol owasynyň gelmegini şeýip öwürdiler. Men äside bu ýan. Men sizin hemmeňizi gowurýan canıňyz sag bolsun. Begiljan nähili ýagdaýlar? Hay Begiljan. Bir neme ýöne men bir ýaşyma görä gürläp akyl satyp durmaýyn. Haýşymma. Arasynda bir tansa adam oýnak goýberseňiz, her toýuň özüniň beligi bolýar. Her toýuň özüniň bir gyzygy bolýar. Şoň üçin janyňyz sag bolsun. Begiljan näder? Tansa çagyrsak bolýarmy? Sen näme meni öňe çagyrman ahir bilim ýaşy. Şoň üçin başyna mehribanlar. Hani bir herde oýnadyňlar. Bilem gyzansaň bilem goşuljak ýa-da soňrak.